Ýarky wagtda türkmen topragyna ösdürip etişdirilýän özümiň durly görnüşlerini daşary döwletlere eksport etmek işleri ýola goýdy. Özüniň süýjüligi bilen aýratyn tapatlanýan milli önüme enerjilerimiz tarapyndan ýetişdirilýän bu ýybakçy ekiniň ýüllerçe tonasy şu ýylyň birinji ýarymynda bir näçe döwletlere eksport edildi. Güneşli ýurdumyzda ösdürip yetişdirilen şet dalynyň hem onunça tonasy durly ýurtlara uğradyldy. Bulardan başga şu ýylyň başyndan bäri ýumurtkany müňlerçe tonasy daşary döwletlere eksport edilip münasip ösüşler gazanyldy. Mümkin Türkmenistan şeýle önümleri Russiýa Federasiýasyna, Birleşen Arap Emirliklerine, Rumeniýa, Gruziýa, Bahreýne, Kazakstana, Özbegistana, Kyrgyzstana, Belarusa, Täjikistana, Awganystana we başga da bir näçe döwletlere ýygydaly eksport etmekde aýratyn tapatlanýar. Şeýle azyk önümlerinden daşary döwletlere eksport edilmegine we barmaly ýurduna gysga wagtda gowuşmagyny gümrük idaralary tarapyndan döwrün talabyna laýyk gelýän işler amala aşyrylyp, gümrük namalary hasy ýeňilleşdirilýär. Döwletimizin eksport mümkinçiliklerini hasy artdyrmakda eksport import amallary üçin bir penjere ulgamynyň ýerine ýetirýän wedipeler hem aýratyn ähmetliler. Bu ulgam hususy talaplara resmileşdirme işlerini ören tiz wagtda amala aşyrmagy uly mümkinçilikler berýär. Bulardan başga da haritlaryň we ulug ferişteleriniň gümrük barlyklaryny halkara kadrlaryna laýyklykda amala aşyrmak üçin döwlet gümrük gollagynyň döwrebap gümrük nokatlary döwrüň ösen talaplaryna dogry laýyk gelýän iň häzirki zaman gümrük barlyk injamlary we beýleki çeýneki ferişteler bilen dogry üpjün edilýär.